Salam hormatly dinleyijiler, garaş programmamyzda ederini bilmede ýagny hajat diýen gepleşigimi dinlemäge çagyrýan hormatly adamlar bilşime ýaly düýün 28-nji aprelde özüni aktivist diýip atlandyryp Türkiýede ýaşap ýören Alşer Sahyetowyň hem Abdulla Uruzowyň saklanyp olaryň soňra Ankara'ya gidilip tutsagatsyna alnanlygy şol ýerden Türkmenistana ekstradisiýa edilmeğinin mümkünlüğü hakkında aydırlı. İlki bilen hormatly adamlar, men Türkiýanyň kanun esasynda şolary adalatly netije çykarjakdygyny bellemek isleýän, özüm şolaň gorugy hakkynda aýtmaly bolsa, şolaň pikirdeşleri, meslekdeşleri diýäýmesen, şolaryň gorugyna çykan Türkmen adamlar yok. Onun sebäbi düşnükli adamlar, sebäbi bular aýratynam Abdulla Uruzow ýaly asan adamlar Türkmenistany dogduk hökmüne gödüňine getirip bulan pikirini unamazlyk hakynda gurrun adamlar şolaň pikirine sehelçe öz närazylygyny aýtsaňam sen şo wada halk düşmanyna, halk dönüňine urlaýan, özüm sen haramzada bolýan, en ağır söýgüşleri sana aýdyp söýüp tutýarlar. Beýtmediýseňem ondan beterini edip söýüp tutýarlar adamlar. Hormatly adamlar, men her gelegem çykyşymda aýdýan, ýene aýtmakçy, aslynda men çykyş etip başlamagymyň sebäbi şolaryň ýalanlaryny suwut etmek hem söýüp tutmalarynyň öňüni almak adamlar. Elbette ne derecede öňüne alyp biljek onu bilemizok. Ýöne şulaň näde dogrulyklaryny, şulaň ýalanlaryny bir gijijik derecede halka suwut edip bilsek, onda men aýdýan pikirleriň ýerine düşdügi bolardy. Hormatly adamlar, bular soňky döwürde asylam ýenige öwürdiler. Elbette ýurt bar ýerine, adam bar ýerine cenayet hem bolýar. Häzir dünýäde globallaşdy. Hatta men öň çykyşlarymda aýdypdym, Amerikanyň Birleşik Ştatlary, Germaniýa ýaly ösen ýurtlarda da agyr jenaýetlaryň 4den bir bölegi açylanok bolmanyna, emma şolar ýurdun prezidentini ýa-da döwlet başlygyny tankytlap söýüp tutup ýörenoklar. Her zadyň öz düzgün tertibi bar. Emma bular soňky döwürde Türkmenistanyna açylmadyk bir jenaýet bar bolsa, ýa-da edilen jenaýetiň pidagaryň kanagatlanmadygyny bilseler, ene şu şeýle boldy. Ýalan maglumatlar bilen, dogul bilen halkyň ýüregini çiğserjek bolýarlar. Özüm hormatly adamlar, bular diňe taýyn aşyň eýeti boljak. Mysal üçin mukaddes Ramazan aýyna bular öz ýanlaryndan köşkü adamlar baryp protest etmeli, hökümete agdarmaly, bular hem şondan soň baryp hökümete eýe çykmaly. Bularyň ýene şu pikirem bolan bigaýratlygyny görkezýän anyk suwutnama adamlar. Onuň adamlar aslynda sen siýasat ýoluna çykan bolsaň, diňe bir ýol bar. Sen pikiriň, ideýaň bilen ortaga çykyp, şu siýasatdan sen öz pikiriň, ideýaň artykmaşdygyny görkezmeli. O eşden gıybatyny o nesse çiğşerip ortaga getireniň bilen, ýa-da döwleti görnüşinden ýaman edip görkezjek bolanyň bilen sen aljak galaň ýok, ýa süýüp sıçanyň bilen bir adam şu dünýä döräli bäri, adam zat akla geleli bäri, ortaga çykyp süýüp sıçan adamyň döwlet siýasatyny ýöredenligini aýdyp bilmez. Elbette giýitler ýa dünýä ot beren adamlaram bolly, ýöne şol adamlaram adama süýüp sıçmatda özleriniň siýasaty bilen ortaga gelýär. Emma bularda siýasat ýok adamlar, bularda diňe ýaman päl bar. Şo ýaman pälim bilen öz başyna bela, türkmeni ederini bilmede ýagny hajat diýär. Ana dogonluk türkü döwretinde ýaşap bular Türkmenistanyna kan çaýkamak isleýärler. Şoň üçin näme üçin Türkiýe hökümeti bular barlamalylar.
Ondan ine iň bärki daşdan gözlemeň. Abdullah Urudov maňa hiç zat ýok ýerinden maňa haramzada diýdi. Menim aýtdym, Abdullah sen ýa men haramzadadymy suwud et ýa-da menden ötünç soru diýdim. Eger şol demokratiýa jinnet gal hormat goýan bolsa adamlar menden ötünç soru da diýmedim. Men haramzadalygymy suwud etmeli ýa-da menden ötünç soramaly. Demokratiýaň birinji binýady näme? Sen öz garşydaşyň pikirini hormat goýmak. Emma bularda o ýok adamlar. Bular diňe şu Türkmenistan dowlat hökmüne gözeňine getirip eşden gıýwatyňam çiýşerip ene şeýdimam halka dowul hal. Şu dowullanan bular peýda görjek. Emma bulan şu pikiri öz başlaryna musallat. Türkmen aýda ederini bilmede ýagny hajat diýär. Hormatly adamlar, ýene men gepleşigimin soňuny şu hakykatany tap bellemekçi men sugurmaka tamam çıkarjak gel. Ýöne Türkiýanyň adalatly netije çıkaryp şulun kanun esasyna çäretini görjekdigini ananýan. Ödem men hormatly adamlar nähil netije bolarny da Abdullah Urudov da meniň kanuny hakymma we maňa ol il ortalaýyn publikada söýüp maňa haramzada diýdi. O şo söýüni ýara suwud etmeli ýa-da menden ötünç soramaly adamlar. Bolmasa da kanunyň öňüne jogap bermeli. Hormatly adamlar, bu gepleşigimiz geljekde dowam eder. Häzirçe sag bolun.